Pikre watyp goja bagşy öýünde dutarny fiýlap kä çalyp durdy. Şonu hyýalyny dören teswirler bagşyň barmagyndan renk alyp durdy. Taklaýar barmagyn ol goja bagşy. Perdelerden bir etek eňdirip galbyndaky dören çoň magnalary barmagyndan perdelere siňdirip dinleýär. Bilmer, yerine ýetirýär Halifa bagşy Mennat ahangeri. Zahmet çekip derlemedik, ne kümüş demiyizin bilmez, ne kümüş demiyizin bilmez. Ben sayılmaz bedasılı, çağına geçmez on nesili. Geçmez sana on nesili. Yiğidin bolsa asılı, ol çilimi nasıl bilmez, ol tıryak kırayını bilmez. Her kim öz aybını bilse, her kim öz aybını bilse, o çigide bela gelse, gelen belan sesi olmaz, gelen belan sesi olmaz. Zalimle gıybet etme, zalimle gıybet etme. Barcak yerini unutma, ol öyün söyesi olmaz, ol öyün kapısı olmaz. Barcak yerini unutma, ol öyün söyesi olmaz, ol öyün kapısı olmaz. Kese, halanmarsın dersen tete. Halanmarsın dersen tete. Anlaşarlar gelir sese, ker anlaşsa sesi bilmez, ker anlaşsa sesi bilmez. Anlaşarlar gelir sese, ker anlaşsa sesi bilmez, ker anlaşsa sesi bilmez. Forzatlary Aydın Tağ'ın jadylyk özüne bedäpde zaman defterine ajaýyp hatiralar bitildirýän dinleýijilerim üçin ne bagşy Mennat ahangeri göni täze çykyş edip otyr. Arma laqbalat ýas ne bagşy taparmy, garany taparmy. Sağ olun, sağ olun.